Koko atdy. Atdy nima qiladi bular? Serdar. Atyň azaby eber. Qaytama shunday bu yoqqa qarab. Tortay! Tura tura qarri. Ketdi. Qolinmay. Tortay! Hadi olasın var mı olasın? Ha, ayırdan. Arda taraftan bir yarım milyon. Çappa, para, para, çappa. Osman. Hadi yine asker şimdi sana. Bir yarım milyon. Ýoldaş molladan 50 dollar. Ýoldaş molladan 50 dollar. Ýoldaş molladan 50 dollar. Allam suw jokmy başynda? Alyp goýsaň onda sen. Duwajy ýaňy bu böyle. Şunu bir hane adam korkup kaldı ya. Polka duwajy. Hayır ya oğlum be. Hayır. Hı. Ýoldaş molladan 50 dollar. Amakimi? Bor. Iskilar tushmi? Ha, zilning yonida o'tiribdi. Ha, aytaman hali. Agarda. Ýoldaş molladan 50 dollar. Ha. Amacatdi. Ha, qandaysan? Zo'rmisan? Qayerda? Bogarda. Qayerda? Ýoldaş molla. Ýoldaş mollanyň 50 dollaryna. Ava, ha, orqasida mashg'ul turibdi. Ko'rdimi? Sho'rada so'raydi. Iskilash sen deydi ya. Hamma seni ko'rkazadi. Bobur janovar deydi. Hoy. Sho'radaga bormaydi. Sen shunga bir jo'natib jo'natmaysanmi? Oh, oh, sizlar yomon. Baramayman, ko'lim yo'q deydi. Ha, ana zilning oldi jon. Kim aksın diýdi, men baramyman diýdi. Öyle. Tamam, yapmayın oldu. Nima deydi? Ha. Aytib o'tiribdi yerda meni. Nima qilib qaytamiz? Yana borib kelaman. Zakis bormikan? Bo'ldi, o'zim borib kelaman. Jem bormi kabinda? Bor, jig'amiz olib bo'ldi. 1 million. Takan o'tdi, taka joyida 1 million o'tib. Yoldaş bollarning 50 dollarni qarg'ama chaqiradi. Akmurat akasini 1 million joyida o'tib takan. Aytmurat akasining 1 millioni joyida. Hoşça gel, hoşça. Bagyny alyp gelýär. Beqa jür, beqa, maşyna. Takan ötküzäýip beqa, muraway. Taka jaýda turupdy, kameranyň altynda aýtıyorum. Şonuň üçin şeýle taşladyr oturupdy. Aýtyn. Muhammet akasdan 2,5 million. Indi motor var. Çıksın çıksın.